Konkurs. Dinleyiciler, benim Qara showroom'da kichik konkurs geçirýär. Şertlerimiz podpisat etmeli, like basmaly, repost etmeli. Kommentariyada iki tane dostun bellep kommentariy yazmaly, tema garrening barada. Isle perkollat bolsun, isle duýgusallat bolsun. Garrening barada kommentariy ýazan. Kimin kommentariy topda bolsa, like köp bolsa, şoňa da şolar ýalyp Trust modelimizi padarka berýär. Konkursumuz ayın oktyabr ayının 25-sinde dowam edýär. 25 uni jemleýär. Kiminki yan qayçym belki mutlu habarlaşıp üstüne eltip berýän. Anonda başladyk. Semiz jo'ram, qorni bor jo'ram.